Aýnulýaň bäbek çykdysyna, waý, bäbek çykdysyna däl, bäbek toýuna, sünnet toýuna. Günaýdyn, ertiriňiz haýyrly bolsun, gowumy ýagdaýlaryňyz? Ine, biz bu gün Hudaýbol paýlaýas. Mekge buram süýtli tüwi edip berjek diýdi. Ine, ene akylym, günüňiz haýyrly, bereketli geçsin, Mekge. Sarmany näme üçin getirdiň? Dostawka. Ha, bärden äkitýärler. Sen öýlere-de dostawka edýärsiň. Tüweleme. Aý bolýa, kabul bolsun. Günüňiz haýyrly, bereketli, rysgally bolsun, Allajan. Şunam Aýmelege biri sowgat ugradypdyr. Ene, şonam aýdyp geçeýin-de, ene. Aşakda nomery bar eken, 64 54 51 35. Köp-köp minnetdar. Muny görse begener çagam. Sag boluň. Taňry ýalkasyn, döwletiňiz artsyn. Bismillah. Äşe Patmaň diýilýärmi? Bäş barmagynyň yzy. O semenä diýilýär, gaý. Süýtlaşa näme diýilýärdi? Podpisçiklerim ýazarlar size döneýin. Mätäç bolup bu ýerlere gelmişem, gelmişem. Näme ýadym saýadym, saýadym. Ana, Allajan kabul etsin. Galyrda tüwüsini görkezeli Mekgi. Ana, ana, süýtli tüwi. Pygamberimiziň iň gowy görýän nahary eken. Süýtli tüwi. Hawa. Şu süýtli tüwini iýeňde demiň sanalmaýarmyşyn. Düşündiň? Ana, ony bilýän. Kabluk geýýän aýam. Şunýaljak geýindim. Gowy geýnipdirin-ä, hä? Aýnulýaň, agaý men gaty horlanypdyryn-a ýene. Aýnulýaň bäbek çykdysyna, waý, bäbek çykdysyna däl, bäbek toýuna, sünnet toýuna barýas. Ine geýindim. Häzir maşyna garaşyp durun çykyp. Owadan bolupdyryn bakalym. Gowy geýnipdirin. Meň şo prçoskajygym şo gözjagazyma tuş çalan boldum. Rumýanajyk dodagyma-da dumluşka çalan boldum. Ine-de sumkajygym. Ana. Gowja hä? Gowy kommentariýalaryňyza garaşýan. Gül bürep degri daşyňy, Ýeller sypamyş saçyňy, Ýeller sypamyş saçyňy. Hany bakgaldyr başyňy, Men seniň ýanyňa geldim, Ýar seniň ýanyňa geldim. Gül içinde ýaza dönüp, Kä öňe, kä yza dönüp, Bir mylaýym saza dönüp, Men seniň ýanyňa geldim. Öýe geldim. Eşigimi çalyşdym. Kelläm agyrýar. Men ýaşym ulanypdyr indi. Men dograma palaw şoňa meňzeş zat iýsem kellämden tutýar. Düýe çalam içmedim ýogsa düýe çalan görjek. Erbet kellämden tutýar. Şo ýaman erbet ýaramok. Gorkujygyma-da nemäni çagyrdym, Gülälek daga gel diýdim. Çynymy aýtýan, dograma iýdim-dä ýaňy. O dograma-da bir süýji bolupdyr, bir süýji bolupdyr. Çyndan ýaramok. Dawleniýam alýan bolaýmasa. O zat näme diýjekdim, saçlaryň ösen bolşuna seret. Ýöne açaýdym akylym bir zat aýdyp berjek bolubam açmadym. Ýöne indi goýun etiň maňa, goýun etimi ahyr dogramaň maňa neme ýaramaýar öýdýän. Men indi garraşýan. Ýok gülüm ýalňyş bilýäňiz. Hawa üç ýaş bäş ýaş aslynda ýöne ýaňy doglan çaga-da hökman ýarawsyzlykdan ýa-da başga zatdan däl sünnet edilýär. Edip bolýar. Ol nemesi zady ýok. Biram o zat nämedir o Hatda bir ýurt bar, şu wagt toşna ýadyma düşenok. Ýaňy doglan çagalara, oglan çagalara sünnet mejbury. Şu doglan wagtyny etäýmeli, hökman şo ýurtda edilýär. Ýöne toşna ýadyma düşenok, bir ýurtdygyny habarlarda görüpdim menem. Onnoňam lişni men öz oglum bolsa, inşallah. Amin, inşallah meňem oglum bolsa, hökman şo taýda göni sünnet etdirerdim. Sebäbi çaga Hem agyrmaýar, hemem bilmeýän wagty, hemem bahym bitýän wagty. Göbejigi bilen bileje bitip gidýär. Menem bolsa menem etdirerdim. Garaz şolar ýaly. Bir adam dälýam näçe adam neme diýip ýazýar sen Türkmenistana gelseň aktiwligiň düşýär aktiwligiň düşýär diýýär. Düýn günüň dowamynda sms geldi. Düýn günüň dowamynda 60 62 aralyk zat paýlaşypdyryn ha. 50, hawa, 60 şon ýalak. Ezizim, ondan kän zat paýlaşyp bilemok-a. Şonam paýlaşýan-a köp kişi, oý, ýürege düşdüň hemme zady paýlaşyp, näme-näme. Şunça-da diýýän, wah, göresiňiz gelmese bloga salsaňyz hiç haçan öňüňizden çykmaýan diýsemem, şonda-da hem göresleri gelýär, hem göresleri gelenok. Hem paýlaş diýýär, hem paýlaşma diýýär. Şonuň üçin menem diýýän-ä, bärik diýýäňiz ene bärik geleňde wapşe aktiw bolaňok diýip. Elimden gelenden aktiw bolýan akym. Elimden gelenden. Hany çekäýmeli ýer bolsa çekýän. Çek kä ýerde-de aý men almaýda, men almaýda diýer, umuman çekemok. Umuman çekmeýän. Olara ýakmajak zady etmeýän akym özüm pikir edip. Ene, gyrmada süýtli gara çaý paýlanýar. Mugutjak. Atamyrat her gün paýlaýaňyzmy? Ýa diňe şu günmi? Her bäşinji günmi? Ýöne menýuda bar, hä? Ana. Azatçykada. Her günem. Bellije günlere goýup bolýar. Şeýlemi? Gowja kommentariýa ýazsalar bellije günlere goýup bolýar diýýär. Atamyradam içip içip, wiý Atamyradam Azatuşka çagamam içip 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 ana gaty mutly mesut otyr şu wagt. Ine, düýn meni ýekelediler-de. Çykarman düýn meni ýekelediler-de, eşitmedik sireýärler şu wagt. Indi çykarypdyrlar melukgamy meni pamugy pamugyma seret-de. Görýäňmi şu taýda-da aýrylanok pamuk. Ana. Ana, bu da ýaglama. Gelen ýaglama iýýär, gelen ýaglama iýýär. Hä? Pähim bermeýär-dä şular. Aslynda bar-a maňa şu wagtlaý, aýtsaň gaty görme diýdiler. Ýöne içime sygman, gaharym gelip, nerwinçit edip, soň içimden oturyp pikirlendim, näme üçin aýtmaýyn men, hemme zadymy siz bilen paýlaşýan, maňa dogry we doly diňläp ünsli diňläň. Ýadadymam, sizem ýadatdymam bilýän men. Indem Mardan ýene-de gara kremiň poddelkasy çykypdyr, 50 manatdan. Oturyp-oturyp pikirlenýän-dä, hem nerwim galýar, hem gaharym gelýär. Eý, 50 manada baýram krem bir galdymy? Eý, oň korobkasyny, eý, men bar-a, näme diýip, näme aýtjagymy bilemogam. Indi men nähili derdimi aýtjagymam bilemok. Ýadadymam. Birini aýyrýaň, biri getirýär. Birini aýyrýaň, biri getirýär. Men azabymdanam geçdim indi. Bolýar, men beýdip günde-güne reklama edip, halka şeýdip sokanymdanam geçdim. Eý, siz adamyň saglygy, adamyň ýüzi hiçmi sizi hiç, hiç hili nemäňizde dälmi şo? Men düşünmeýän zadym, eý bir Söwdaňam halalyny bersin akylym. Söwdaňam halaly bolmaly gyz ol halal bolmasa bir naçaryň bir ýetimiň bara hä ol siz meň hakymada girýäňiz siz halkyň hakynada girýäňiz bilýäňmi. Eý bir 25 manatdan sabyn sat poddelka ezizim. Poddelka men şu gün diýende e, biziňkiden satýan bahalarymyzdan arzan bolsa poddelka diýip aýdaýynmy näme diýeýin diýen ol olar gymmatladarda häzir beý diýseňem diýýär. Men indi nähilek näme diýip men hiç ýagdaýda özüm näme diýjegimi bilemok. Diňe diýjek zadym meň aýdýan ýerimden başga ýerlerden almaň naprimer 61-lik 83 83 87-den ýa-da 64-lik 60 98 88-den alyň we Aşgabadyň hiç ýerinde ýok Aşgabatda ýok. Welaýatlara ýaýradarlar ýene esasam welaýatdakylar gaty gaty dykgatly hereket etsin häzir muny diýýänä satyjylaram aý bizem neme diýýäň diýýärler olaram dogry diýýär men diýýän haýsy taraba ýöräp näme diýjegimi bilemok umuman esasy Mary 50 manatdan gara krem çykypdyr wapşe biziňki bilen baglanşygy ýokdur biziň kremlerimiz kremlerimiz 200 manatdandyr indi Maryda-da original halaly bilen satýan adamlar bar olara-da hiç zat diýip bilemok diýene nähili düşüniňiz meň şu wagtky ýagdaýymy ýöne gaty az galdy bir iki hepde zat nesip bolsa inşallah Hudaýjan birine gargaýma diýýär, diňe maňa tabşyr özüm haklaşdyraryn diýýär-de, diňe Hudaýa tabşyrýan boldy. Suwat köpüňiz belki diý ýüzüme seredäýdä. Köpüňiz diýýänsiňiz belki Zöhre dokumendiň bar nähili ol beýle bolýar diýip. Ynanyň birini aýyrýaň biri girdirýär, birini aýyrýaň birini girdirýär. Hiç hili etjek alajym ýok men hiç hili ýagdaýda. Hani gözüňize sokmaň men ýaly tuşuňyz waka bolmakalyň gorkmaňam. Garaz umuman 50 manatdan gara krem diýseler ýa-da 150 manatdan, 100 manatdan güneş kremleri, şoňa meňzeş bir zat diýseler, alaýmaň, alaýmaň, şolar poddelkadyr. Bolmasa biziň nomerlerimize, iş nomeri barda jaň ediň, nirder originalyny alyp bilýäs diýip, biziň işimizdäki gyzlar ýaltanman ýörite şoň üçin bir gyz goýduk, şolar gowy edip salgy berer, sabynam, kremem bormy akylym. Gaýrat ediň.